Garaşsyz, hemişelik bitarap watanymyzyň durmuşyna bina gallarmak, ýol, köprü gurmak, halkymyzda ata-baba sogaply iş hasaplanýar. Bugun seher bilen şeýle asylly işlere başlaýar. Şu ýurdumyzda bir wada 3 tane ýokary okuw mektebiniň düýbüni tutýar. Lewap welaýatynyň Türkmenawat şäherindäki 5000 talibiň bilim almagyna niýetlenen Seýidnazar Seýdadyň Türkmen Döwlet Moğolimçilik Institutunyň täze binalar toplamy. 12 ýyllyk umumy orta bilime geçmegiň, sany bilim ulgamyny ösdürmegiň, okutmagy kämilleşdirmegiň konsepsiýalaryna laýyklykda bilim işi hassa döwraplaşdyrylýar. Moğolimler we bilim işgärleri ihlasly, dörejlikli, zähmet çekmek bilen mukaddes käriň awraýyny, ýurdumyzyň bilim kuwwatyny artdyrýarlar. Alamly bilimli, giň dünýä garaşly nesilleri terbiýelep, watanymyzyň halkara awraýyny hassa belende galdyrýarlar. Düýbi tutulýan binalaryň ýene biri Mara welaýatynyň Mara şäherindäki Türkmenistanyň Döwlet Energetika Institutunyň täze binalar toplumydyr. Bu toplum 2000 talib üçin niýetlenendir. Häzirki wagtda ýurdumyzyň energiýa ulgamynyň kuwwatyny artdyrmakda giňerimli işler alınıp barylýar. Türkmen Döwlet Binagarlyk Gurulşyk Institutunyň täze binalar toplumynyň düýbüni tutýar. Bu ýerde 5000 talibiň bilim almak üçin ähli şertler dörediler. Gurulşykçy binagar ýaşlaryny berkarar watanymyzyň çarkynjygyna beýik binalary, köprüleri, ýollary gurýarlar. Olar ak arzuwlar bilen ýurdumyzy has gözel görnüşe getirýärler. Garaşsyzlyk ýyllaryna ençeme etraplar, şäherler guruldy. Gurulşyk önümçiligi boýunça täze döwrewap kärhanalar döredildi. Bu işler häzir hem üstünlikli dowam etdirilýär. Bularyň ählisi biziň ykdysady kuwwatymyzy, depkinli ösüşimizi aýdyn görkezýär. Şuň Arkadaş şäherine ýerleşen Awa Annaýew adynaky Halkara Atçylyk Akademiýasynyň dawarly açylyp, ilkinji taliplerini kabul etmegi ählimizi guwandyrýar. Ahalteke bedewleriniň gadymy mekanyna gurulan bu bilim ojagy atçylygy ösdürmekde möhüm ähmiýete ýa bolar. Bugun Berdimuhammed Annaýew adynaky Arkadaş şäher Moğolimçilik Orta Hünär Okuw Mektebiniň Saçly Dursunowa adynaky Arkadaş şäher Lukmançylyk Orta Hünär Okuw Mektebiniň Saky Jebbarow adynaky Arkadaş şäher Ýörite Sunugat Mektebiniň öz işine başlaýan hem aýratyn buýsandyrjydyr. Şeýlegem şuň paýtagtymyzda Türkmenistanyň prezidentiniň ýanynaky Döwlet Gullugy Akademiýasynyň täze binalary açylýar. Akademiýada bilim almak üçin ähli şertler döredilendir. Ol ýaşlar baradaky alp barýan döwlet siýasatymyzyň rowajlanýanynyň nüsgatydyr. Täze binalar toplumyna bilim aljak ýaşlaryň hünär derejelerini ýokarlandyrjak dinleýjileriň alan bilimlerini edil watanymyzyň hemde mehriban halkymyzyň bähwitlerine gönükdirjekdiklerine berk ananýan. Bilimler dünýäsine ilkinjigede qadam basýan körpelerimize bolsa, ýadygarlyk suwady. Bilimli atly kompýuterler gowşurlar. Ýaşlarymyzyň eşretli durmuşda ýaşamagy, sagdyn ösmegi, gowy okamagy, ökdük hünärmenler bolup ýetişmek üçin döwletimiz ähli zerur şertleri döredýär. Watana, halka wepaly, merdana pederlerimiziň mukaddes däplerine eýerýän, ruh bilen zähmet söýer ýaşlar kemale gelýär. Munyň özi täze taryhy ýamda geljegimiz bolan ýaşlara bildirýän uly önamymyzyň netijesidir.